Bigice gayret meselesini qadrın bilen aydılacak görüngleri kitap mutala edip de bücrek üşürülce tafip bilmersiniz. Ya televizyonlar, ya mahvarlar, ya beyliki oturuşlarda oturup bir üşürülce görüng tapmağınız ya qiyindir ya bolmayacak zattır. Ondan çürüyüm aydılacak görüng qadrın bilen. Öneminin aydeyin bir neçe bir ravanşinasida yazılan kitaplar var. Öz yurdumuzda çap bolupdur. Bir harici Avrupa'yı ravanşinasla dünyada yakası belli bir danışman da adamlar yazıptırlar. Erhileyin arasında ya şu gayret barada ya münkirlik hakkında ya erhileyin onuşma hakkında. Men şinşkan melekançın naydiyan. Şoň bir toforunu tontxany edip elhamdülillah biz okuyup çıktık. Bir jawan gelin, bir jawan erkek şi biz görün Türkmen ilimizde şu kitaplar okuyup yat tutsa da hayırı yoktu. Şu kitaplar okuyup yat tutsa da hayırı yoktu. Näme dip ol yazılan kitaplar öz muhitlerine göre, öz cevlerine göre, öz adet bernamalarına göre şu mantıqda gelin soruq cevaplar hamana on yazan bir ravanşinas şuna müracaat konende gelýän adamlyň derdini eşitipdi yazıpdyr. Emma şu görüngleri sen men ýaşy jamiamyzda bir tahsilkarda ya bisot okany bilen men açyk aýtyp bilýän haýyrlanyp başarmaýady. Haýyrlanasa şayet %5 derset haýyrlanypdyr. 95 dert häzir qalýa aňyrda. Qala sallallahu aleyhi ve sellem El-gayret minel iman Ravahul Bezzar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözümüzün nuru aýdypdyr. Namus etmek imandandır dipdir. Namus özünün zinanasına, ayallygyna, enesine ve zinanı da özünün ärine, zinanan da gayreti vardır. Şeriatda icazə berýär zinanan gayretine. Ärine beytme deyip, men yüreğim ağrıya diýmäge icazası vardır. Erkek zinanak icazası bolşýaly, zinana da ärine icazası vardır. El-gayret meşru'atun lirrijali ven nisa. Erkek zinana ikisinin de gayreti var vücudunda. Yan deslapda aýtdym, heýwanyň da öz tabiatynda tamam heýwanlaryň gayreti var. Başlaň doňuzdan başga bir doňuzyň namysy ýokdur. Öz orkoçsynyň ýanyna başga erkek ýalap getirýär diýe doňuz. Doňuz vücuduna başlaň binamyslyk şodur şu. Emma Resulullah aleyhisselam gayret imanyndır diýdigi näme? Diýde, itde, eşikde, sığırda, tamam hatta uçyan kuşlarda da gayret bada. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, gayret imanyn ýannamy. Yani çyn gayret imanyn turmalydyr diýdigi. Gayret diýdigiň öz manasy näme? Gayret diýdigi özüniň namysyna men açyk dogurja göngürrüň etmeli bolýan. Özüniň namysyna başga da bir nefer şerik boljak da ya şoňa şikir etse ya fikir etse içinden bir qahar turýar, şoňa gayret diýilýär. Ene açyk logaty manasy. Bir özüniň muhtas zadyna başga bir neferde şerik boljak bolsa içinden qahar turýar, heyejany düşýär, bi ihtiyar. Şoňa adyny gayret diýilýär. Ene bir gayretin bir logaty manasy bolýar. İmma Resulullah aleyhisselam aýdýar, el-gayret minel iman. Çyn gayreti ki Allah gowwarýa imanyň eteginden, imanyň nurundan çykmaly gayret. Bitir pur manaha şuurun. Yani näme? Yani bitir çuňyr şuurun. Yani Allah'ın icaza beren yerine musulmanyň gayreti oýnamaly. Allah'ın icaza bermedik yerine musulmanyň gayreti oýnamalydy. Hamana bir zinana özünün yegeni bilen oturan bolsa, musulman adam gayret etse günahkar da, yegeni de doğruca yegeni. Ayallığının oğludur. Hamana ayallığının oğlu, zinanası yegeni bilen otuyor. Onu da gayret etse, Allah'ın söyleyen gayreti der. Gayret, el-gayret minel iman.
Allah'ın söyleyen gayreti, Allah'ın isteyen gayreti imanın eteğine, imanın nurunun içindeki gayret bolmalı. Yani Allah Teala'nın icazı berin yerine gayret etmeliler, öz içine gayret düşse de bilmenşik bolmalı. Havasını pert etip bilmenşik bol, zikrayt da bilmenşik bol, ol diline getirip yakiplemene icazı yok. El-gayret minel iman. Çünkü gayret imandan turmalı. O Müslümanın gayretine hilli olmalı, özünün içerisindeki namusunu gayret etişiyali, başka birinin namusuna da çın Müslüman gayret etmeli. Hamana başka kişinin namusu bilenine, başka kişinin namusu bilenine irtibat bolsa, çın Müslüman öz içinden bir qahar heyecanı düşmeli. Necre ol yaş bolmaya deyip içinden bir narahatçılık turmalı. İnni şu narahatçılığı içinden turuya da emme şonu barıp vurmalı o vurrun değil abi. Gurrun fakat içinden narahatçılık turman gurrunu. Emme onu halletmen meselesi ol juda mesele. Bizim gurrunumuz o değil. Onun ulamaların maslahatlaşmalı. Ahuncan mene şiciret bir zat ba, men narahatçılık içimden döreptu, öz namusuma de yönü Müslümançılık namusum şeyler yağdaylar bolu oti. Men elimden näme gelýär diýmeli. Geňeşmäne adam tapmasaňyz men hyzmatymda. Gurrun iýin alyp gideýin. Ve qala sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam birun ummatını eşittirip bir derman mübarek söz aýdypdyr. Ey cemaatler, adamın yüreği başın aylanıp götürüp bolana aktaşı vurur. Özün kitaptan görüngde, ey Hudaýy, bir gayret, bir iman näme dip, ya sen bir süýünmeli bolýan, şu kitap gözläp duran ýerinde, ya bir sen şu kitapda durup öz halyna gelmeli diýdi. Peygamberimiz aleyhisselam aýdýar. Sahihul Bukhari'da ve beyliki sihahlarda musnetlerde geliptir. Senetli vurun. Näme diptir Peygamberimiz? Dakhaltul cenneh. Öten akşam dişimde cennete girdim, beheşte uçmağa girdim diptir. Peygamberliğin dişi vahiydir, haktır. Eyni huşunna giren ya Allah Resulullah aleyhisselam. Dişinne giriptir, güya huşunna alıp gidilen ya Allah. Dakhaltul cenneh. Öten akşam dişimde beheşte girdim diptir. Fa iza ana bi qasrin min zahab. Cennette qadam vurup barýaqam, altından bolan bir ulaqan köşk, eyvan bir qasr gördüm dipdir. Altından owadan qasr gördüm. Fa iza imra'atun tatawaddahu ila janibi qasr. Aham şol qasrın, şol eyvan, şol köşk, şu ulaqan owadan cennetdäki qasrın kaptalyna bir zinana dehret qılıp tuğdu diye. فقلت لمن هذا القصر؟ هم رسول الله عليه السلام ايديا بقولقان قصر اودان قصر cennetin içinde altından olan qasr. Bu qasrın içinde kaptanına denanı dehret qılıptu. Bu kiminki bolýa bu hayat dedim. Qalu li şabbin min Quraysh. Onna Araplan Quraysh tayfasından bir mert jawan oğlanın qıbı deydi diye. Ferişteler cevap verdi. Faqultu ve men huwa? Faqultu ve men huwa? Bu qasr kaptanına bir denanı dehret qılıptu. Kayti jawan oğlanın qı. Qalu Ömer ibnul Hattab radiyallahu anh. Hattab'ın oğlu Ömer'in kıdıydılar diyor. Ahım Resulullah aleyhisselam aydiye odul kasır girecektim diye fezekertu gayretehu fevelleytu mudbiran. Şu kasıra girecektim, Ömer bir hevre gayratlı adam gayretken
Ömer'in gayretine ihtiram koyup kasrını girmedim diyor. Fezekertu gayretehu tevelleytu mudbiran. Ömer'in gayreti yadıma düştü. Hewrin namız keş adamdığı yadıma düştü. Şoňa hormat koyup ýydyme öwrildim diýipdir. Hazreti Ömer ağlapdyr men eşitenne. Febeka Ömer ve qala: "Aleyke agar ya Resulallah." Hadisun sahih. Ya Resulallah, min namız keşde bolsam sana qahar etmer nahim men diýipdir. Aleyke agar ya Resulallah. Min namsym şu öýüň içinde ýakapdyryna sen girdin diýip onu gayret etmer nahim, onu qaharym gelmer amin ya Resulallah diýipdir. Şu ürün şu gaşyna galypdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ey cemaat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydiyan gurrunun wedi. Öz ümmeti der kul ummet al hemme musulman Resulullah'ın ali. Bir enelemide peygamberin zenanlarını ene diýmeýärmi? Peygamber däde hetap bolup düşýärdi. Ummet hemmesi ähli da Resulullah aleyhisselam. Giýinlikden ödesen hamany gelini boljakda. Emma Ömer'in gayreti ýadyma düşdi, namys keşdigi. Ýoksa fakat kasry giýip çykdy, gezip ötýärdi. Ýydyme öwrildim diýipdir. Hazreti Ömer daýdypdyr, men gayreti adamda bolsam namysyma sana gaharym gelmer ya Resulullah diýip ağlapdyr. Emma asl gayret barada Resulullah aleyhissalatu vesselam kesik değil, kesip bir hukm aýdypdyr. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: غيرتان أحدهما يحبها الله عز وجل والأخرى يبغضها. Ey ummetim diptir. Namız keşfolmak iki tüysüldür diptir. Gayret etmek iki tüysüldür. Birini Allah qowgurya, birini Allah halamya diptir. Gayrat keşlik mıdam qowmy qadimellel. Öz namysyna da gayret etmek, öz denanasyna da bolsa Hudaýyň qowurmaýany wa dipdir. Gayret etmelle yerler var. Alan aydar. Allah Taala gayreti qowuryan yerde ve qowurmayan yerde var. El gayretu fi'r raybe yuhibbuha Allahu azza ve celle. Vel gayretu fi gayri raybe yubghiduha Allahu azza ve celle. Hamany bir erden anasyna gayret etse, delili ba yerde gayret etse Allah şon qowurýar. Bir zatlar ba erin delili bada. Yürüğünü ağırtyan doğruca zat ba. Senedi var. Ine sen şi iş ediyen öyde şu vurunlar bolýa, ya baqa eri ya yokqa. Ine şu açık görünüp duran zat diye. Ohum gayret ediye, ohum gayret edende nämet diye, qahary ediye. Qahary elinde nämet diye, bernamalaryny ebez ediye öýünni. Allah şunu qowurýar. Ohum ştada tejessüs etse, tahqiq etse, iyidine düşse günahkarçılığı yoktur. Yaşlılar, uluqan adamlar, 40 yaşın döwründäki adamlar, yani men waqan başlaňa utanyp aýdyptyn ha şu gurjunlary. Ýöne türkmen dogan çyklamada tamam mesail hal bolsun diýip men açyk aýtsam gowy boljakdy. Indiki öňe meselelerden sürimde bolsa. Emma wal gayrat fi gayri raybet yubghiduha Allahu azza ve celle. Hiç zat yok yerine hamany erkek özü waswas bolýar. Hiç zat da yok. Özü fikri harap bolýar. İdarasyny otiqa, ya işini otiqa, ya tükanyny otiqa, ya bazaryny, ya iş yerini özü fikri harap bolýar. On bir harakatlary etýär. Allah şun halamýardy. Şoňa günah ýazylýar. Şoňa jorym ýazylýar. Näme diýip zalim da zinanasyny eziyet berýärdi.